Aşgabatda Atamurat Niyazov adyndaky Harun Mekdebiň taslamasyny ýöredýän Renesans Holdingiň taşyran işçi firmasy bolan Kuwat Hereket işçileriň aýlyklaryny bermänligi sebäpli adamlar haklaryny talap edip ayaga galypdyr. Bu waka geçen ýylyň dekabr aýynda bolup işçileriň 3 ay aýlygyny saklap durandygyny işçileriň özleri habar berýär. İşçileriň aýtmaklaryna görä, täze ýylyň öň ýanynda aýlyklaryny alyp bilmän kösençli ýagdaýa düşüpdirler. Täze ýylda bayramçylygy pulsuz geçirmekden gorkan işçiler özara maslahatdan soň aýlyk haklaryny talap edip iş taşlaýyş edipdirler. Firmada hiç ýyly pul ýok diýen firmanyň eýeleri şol günüň içinde işçilere aýlyklarynyň bir bölegini paýlap beripdir. Aýdylmagyna görä ekrandaky suratlarda işçileriň nowata durup aýlyklaryny alyp durka düşürilipdir. İşçileriň ayaklanmagyňdan bir wada howsala düşen Kuwat Hereketiň jogapkärleri şol wagt işçileriň aýlyklaryny berse-de bir näçe günden soň 7 töwerek adamy işden çykarypdyrlar. Şol işden çykarlanlaryň içinde Ezi Söýünüf atly bir işgäriň hem bardygy aýdylýar. Firmanyň içinde galan işçilere göre bir näçe adamy işden çykaryp beýleki işçilere hakyny talap etseň işiňi ýitirersiň diýilen düşünjäni berjek bolýarlar. Hakykatda ol işden çykarylan adamlaryň hiç biriniň hiç ýyly günäsi ýok diýip işçiler pikirlerini paýlaşdy. İşçileriň aýtmaklaryna görä Kuwat Hereketiň eýelerinden biri Türkiýe watandaşy, ýurduň daşyndan gelip firma gurýarlar. İş şertleri gaty agyr, iş howpsuzlygy ýok, iş geýimleri ýok, iýmit ýagdaýy gaty pes, umuman aýdanda yerli halky äskeren oklar. Şeýlehem Kuwat Hereket döwlete salgyt tölemejek bolup, aýlyklaryň 905 manadyny bank kasaplara ýatyrýar. Galan 2000 manadyny bolsa salgyt tölemejek bolup elden berýär. Firmanyň bir sany kanuny laýyk edýän işi ýok diýip işçiler ýagdaýy düşündirdiler. Şol sebäpli bize ýene-de haksyzlyk edip aýlyklarymyzy wagtynda tölemejeklerini bilýäris. Entegem aýlyklaryň hemmesini bermediler diýip bellediler.